Assalamu alaikum hormatly adamlar. Salam elek edileşler. Garaşdyz. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Hormatly adamlar, bilşiňiz ýaly şuwun yurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyny şanly günleriň biri. Şogun gahrman arkadağımızın doğulun günü. Bizim öz gedegimizde mehriban arkadağımızı tutuş halkımızın adından tüýsürekden utlaýas. Goy arkada prezidentimizin jany sag, ömrü uzak. Halkymyzyň bagtyarlygynyň, belen sepetlerini nazarlayan yurdumyzyň awadançylygynyň bekbidine alyp barýan işleri, ulra waşlyklary wetsensin. Mehriban eleşler, sağlaşıklı ösüş yolunu düşen ve ruvaşlıklığın belentliklerine tarap bedew adilen ınamlı qadam uryan yurdumuzun tutuş halkı özünün yaxşı umit arzuwlaryny arkada prezidentimize besleýär. Yurdumuz we halkymyz galberside tutuş adamdan şüýün beýik işler bitirýän. Her bir pursatda esasy dayanjy hataplayan halkyny bagyt ýoluny ataran, mehriban arkadamyzyň talasy bilen güneşli diýarymyz bagtyarlyň mekanyny, yaxşı işleriň amal bolýan ýurduny urly. Munuň üçin bolsa tutuş türkmen halky mehriban arkadamyza tüýsürekden hoşallyklaryny diýerler. Döwlet adam üçindir diýen ganatly jümläni baş çygar edinen arkada prezidentimiň halkymyzyň durmuş üçinçiliginiň gowlanmagyny, jemgyýetde sagdyn durmuş ýolgalarynyň berkidilmegini, ykdysadyýetimiziň ýakly ulgamlarynyň sağlaşykly ötüşini esasy ugrudynýan taýsy taýlasy özüniň oňy netijesini berýär. Şuwun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Russiýanyň başlany milli liderimiz dogulun güni bilen tüýsürekden utlap, döwlet başlanyda berkjan saglyk, awadançylyk we köp ugurly döwlet işini mundan beýlegem üstünlikleri arzuw etdi. Russiýa Federatsiýasynyň Türkmenistanyň başlanynyň iki döwletiň arasyndaky dep bolan hyzmatdaşlygy puturlandyrmagy gönükdirilen tagalaryna ýokary baha berilýänligi bellenli. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow gutdolar we hoş niýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan bilen Russiýa Federatsiýasynyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk, öňden gelýän dostluk, birek-birek ynanşmak we özara düşünmek ýolgalaryny esaslanýan gatnaşyklaryň bugun ähli ugurlar boýunça üstünlikli ösürilýänligini nykdy. Söhbetleşigiň dowamynda Türkmenistanyň Russiýa bilen netijeli gatnaşyklary puturlandyrmagy we ýeňeltmäge aýratyn üns berýänligini, onu özüniň daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri hasaplaýanlygy bellenli. Şunuň bilen malykda iki tarap bilen görnüşde hemde halkara düzümleriniň çäklerine hyzmatdaşlygyň netijeli hiýatyta iýedigini ýytaldy. Awraýly guramalaryň derejesini öňe sürilýän dünýä hemde sevit derejesindäki halkara başlanýyşlaryň we teklipleriň özara gollanylmagy muňa şaýatlyk edýär. Sowda ykdysady gatnaşyklaryň ösürilmegi köp ugurly türkmen-rus gatnaşyklarynyň gün tertibini aýratyn orny elýär. Bilelikdäki hökümet ara toparynyň netijeli işem şol gatnaşyklaryň puturlandyrylmagyna ýardam edýär. Russiýanyň kampaniýalarynyň Türkmenistanyň çägini köp ýyllaryň dowamyny üstünlikli işlemeginiň türkmen-rus ykdysady hyzmatdaşlygyny ösdürmäge hemde puturlandyrmaga ýardam edýänligi bellenli. Şol kampaniýalar energetika hemde ulgamlaryny işleýärler, gurulşykda we beýleki möhüm podoklarda düzümleýin tatlamalar durmuşa geçirýärler. Şunu geljek uly türkmen bazaryna işiň işlemän gyzyklama bildirýän Russiýanyň esas karhanalaryny çekme arkaly ykdysady hyzmatdaşlygy mundan beýlegim ösdürmek üçin ýegirdil kuwatyň bardygy bellenli. Türkmenistanyň we Russiýa Federatsiýasynyň iri sevitleriniň Tatarstan Respublikasynyň Astrakhan we Sverdlovsk welaýatlarynyň Sankt-Peterburg şäheriniň Russiýanyň beýlik sevitleriniň arasynda ýola goýulan göni gatnaşyklaryň iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň üstünlikli ösdürilýänliginiň aýdyň suwutnamaty bolup durýanlygyny ýytaldy. Şol sevitler bilen durly podoklarda ysnykly hyzmatdaşlyk ýola goýuldy. Döwlet başdanlary ilim bilim ulgamyny, amaly ilmi barlygy babatda özara gatnaşyklar mundan beýlegem şuňlaşdyrmagy, umumyň medeni insan perwer gatnaşyklar ösdürmeň wajypdygyny aýratyn bellediler. Şol gatnaşyklar medeniýetleriň özara baýlaşmagyny, iki ýurdun halklarynyň dostluk gatnaşyklaryny puturlandyrmagy, türkmen-rus hyzmatdaşlygyny ösdürmäge ýardam etmeliler. Taraplar köp ugurly hyzmatdaşlygy mundan beýlegem dowam etdirmäge taýýardyklaryny tasdiklap, iki tarap bilen we köp tarap bilen esasly gatnaşyklaryň
üstünlüklü östürüljekdigini ynym bildirdiler. Söhbetdeşiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Vladimir Putin birek hemde Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşler mähirli salamlaşyp, dostluk we hoşnýetli goňşuşylyk gatnaşyklary bilen berkidilen döwlet tarih hyzmatdaşlarynyň iler tutulýan meselelerini ara alyp maslahatlaşmak mümkinçiligine kanagatlanma bildirdiler. Prezident Recep Tayyip Erdoğan milli liderimizi doglan güni bilen tüý sürekden gutlap, döwlet başlarymyza berk jan saglyk, awadançylyk we ýokary döwlet wezipesindäki jogapkärlik hemem köp uğurlu işine täze üstünlükleri arzu etdi. Şunun bilen baglyqda Türkiýanyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy ösürmäge aýratyn ähmiýet berýändigini ygtaly. Türkmenistan milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň baş tutanlygyny ähli ulgamlarda ajaýyp üstünlükleri eýe boldy. Döwlet başlarymyz gutluklary üçin Türkiýe Respublikasynyň prezidentine minnetdarlyk bildirip we iň gowy arzuwlaryny beýan edip, umumy taryhy kökleri, medeni däpleri we ruhy ahlak gymmatlyklary bilen baglaşan ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň uzak möhletli strategik häsiýeti eýedigini we häzirki wagtda okunly ösýändigini kanagatlanma bilen belledi. Söhbetdeşligiň barşynda taraplar häzirki wagtda köp asyrlyk dostlukly döwlet ara gatnaşyklary munun beýlegi putulandyrmak üçin ygtybarly esas bolup hyzmat edýänini nyktadylar. Syýasy, diplomatik, söwda, ykysady we medeni ynsanperwer ulgamlarda köp ugurly hyzmatdaşlyk ýokary derejede amal aşyrylýar. Iki taraplaryň derejede we halkara gurumlaryň çäklerini netijeli gatnaşyklar özara düşünmek hem bire gollaw bermek ýörelgileri esasynda gurulýar. Şuň bilen baglyqda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýanyň Türkmenistan bilen söwda, ykysady hyzmatdaşlygy üstünlükli ösürýändigini aýdyp, dünýäniň ilmi tehnika pikiriniň iň soňky gazananlaryna we innowasion tehnologiýalary esaslanyp, yksysadyýetiň durly podoklaryny täze bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmek mümkinçiligini öňe çekdi. Ynsanperwer ulgamly hyzmatdaşlygy ösürmek döwlet tarih gatnaşyklarynyň möhüm ugury bolup durýar. Munyň özüm Türkmenistanyň we Türkiýanyň halklaryny birleşdirýän taryhy, medeni we ruhy umumlyk bilen şertlendirilendir. Şuň bilen baglyqda taraplaryň ilim, bilim, medeniýet sunugat ulgamlaryny we beýleki ugurlarda netijeli gatnaşyklary çoňlaşdyrmaga çalyşýanlygy tasdiklanyldy. Iki ýurduň liderleri ýurtlarymyzyň midemet dogonluk gatnaşyklaryny ygyrarlydygyny tasdiklap, iler tutulýan ugurlaryň ençemes boýunça netijeli gatnaşyklary munun beýlegem ösürmek üçin ähli tagyllaryň ediljekdigini nyktadylar. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyrynda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow doglan güni münasibetli mähirli gutluklary üçin prezident Recep Tayyip Erdoğany ýene-de bir gezek minnetdarlyk bildirip, oňa berkjan saglyk, awadançylyk we işine uly üstünlükler dogonluk türk halkyna bolsa parahatçylyk we ruwaşlyk arzu etdi. Şuň Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşik boldy. Dostlukly döwletiň başçylygy türkmen liderini doglan güni bilen gutady we döwlet başlarymyza berkjan saglyk, awadançylyk hemde döwlet we jemgyýetçilik işine uly üstünlükler arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow mähirli sözler we hoşnýetli arzuwlar üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň dogonluk Gazagystan Respublikasy bilen gatnaşyklary hemme tarapdan ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýändigini nykdy. Döwlet başlarymyz iki tarapdan hyzmatdaşlyk meselesini de geçmek bilen, onuň iki halkyň gadymdan gelýän dostluk we dogonluk gatnaşyklaryny esaslanýanyny nykdy. Bugun şol gatnaşyklar hoşnýetli goňşuluk, birege hormat goýmak hemde özara gollamak gölgelerini laýyklykda okunly ösdürilýär we täze man-mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Türkmen gadak gatnaşyklarynyň birege inanşmak we özara düşünmek derejesiniň ören ýokardygyny taly. Munyň özi iki tarapdan hemde köp tarapdan esasy halkara we sewit guramalarynyň çäklerini hyzmatdaşlyk okunly ösdürmek üçin ygtybarly esas bolup durýar. İki döwletiň başçylary döwlet gatnaşyklarynyň özara inanşmak häsiýetini eýediginiň gazanylan ılalaşyklary üstünlük durmuşa geçirmäge hemde häzirki döwrüň ýagdaýlaryny göz öňüne tutup, bilelikdäki işiň täze ugurlaryny kemale getirmäge mümkinçilik berjekdigini bellediler. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Gazagystanyň ýurdumyzyň öňden gelýän we möhüm ykdysady hyzmatdaşlygyny nykdy. Soňky ýyllarda goňşy ýurt bilen bilelikde hökümet hemde podok derejesinde özara gatnaşyklaryň uly tejribesi toplandy.
Şunun bilen birlikde iki taraplyň hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleriniň entek dol açylmany we bu ugurda kuwatdan has netijeli peýdalanmak maksat bilen bar bolan mümkinçilikleri has dol ulanmagyň wirurdygy bellenli. Goňşy ýurtlaryň iklimleriň çatyrgyny amatly ýerleşýändigini nazar almak bilen uluw islanşyr kuwatyny berkidilmegini hemde özara harit dolanşygynyň mukdaryny artdyrmak üçin işogur gatnaşyklarynyň höwetlendirilmeginiň geljek ul hataplanýar. Umumy pikire görä, insanperwer meselesine, hususan ilim we medenet ulgamlaryny, has ysnysykly gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna aýratyn üns berilmeliler. Türkmenistanyň we Gazakstanyň halklarynyň tarihinde medeni umumlygy günden-güne ýardym edýär. Häzirki wagtda saglyk goraş ulgamyna hyzmatdaşlyk ören wajyp hataplanýar. Bu wagtda ýurtlaryň ikisem halkara hyzmatdaşlygy işçileşdirmek hemde tutuş adamdaryň awadançylygynyň bäkwidine tagalary birleşdirmek ugruna çykyş edýärler. Biz mundan beýlegim strategik hyzmatdaşlygy ıgrarly bolar. Bu hyzmatdaşlyk türkmen gada gatnaşyklaryny mundan beýlegim ösdürmek üçin ygtybarly esas bolup hyzmat eder diýip milli liderimiz noktada. Söwketdaşlygyň ahyryny prezidentler Gurbanuly Berdimuhammedow hemde Kasym Jomart Tokayew iki dowonlyk ýurdum halklaryna parahatçylyk, awadançylyk we rowaçlyk ardy etdiler. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziyoyewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Iki ýurdun başdanlary mähirli salamlaşyp, özara söhbetdeşlikde taryhy taýdan kemale gelen dost doganlygy, hoşniyetli goňşuçylygy we özara gollaw bermäge esaslanan döwletara gatnaşyklarynyň iler tutulýan meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçiligi kanatlanma bildirdiler. Prezident Şawkat Mirziyoyew hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Doglun güni bilen tüýsürekden utlap, milli liderimize berk jan saglyk, uzak ömür hemim ýokary döwlet wezipesine ýurdy durmuş ykdysady taýdan depkilini ösdürmäge we halkyň awadan durmuşyny öpüşin etmäge gönükdirilen köp taraply işlerine üstünlikleri arzu etdi. Döwlet başlygymyz gutluglary we hoşniyetli arzuwlary üçin minnetdarlyk bildirip, hemişe açyklyk we netijelik tapawutlanyrýan döwletara gatnaşyklaryna ýokary baha berdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly ýurdumyz ýakyn goňşusy we ygtybarly hyzmatdaşy Özbegistan bilen iki tarapyň gatnaşyklary uly ähmiýet berýär. Söhbetdeşler soňky ýyllarda iki tarapyň gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejä çykandygyny, hemem örengiň gerimli ugurlar boýunça ösýändigini, munyň şeýle bolmagyny dürli derejelerdäki duguşyklyk hemem gepleşiklen ananşmak we eýdirli häsiýetiniň ýardam edýänini nykdylar. Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň iki tarapyň hemem köp taraplyň görnüşde ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň hemem garaşdy döwletiň arkalaşynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýänligi belenildi. Munyň şeýledigine taraplyň öňe sürýän başlangyçlaryny hemem dürli halkara düzümlerine saýlanmaklaryna ýygyderli özara gollaw berilmegi şaýatlygy diýip, iki ýurdun liderleri söwda ykdysady hyzmatdaşlyk baradaky meseleni gozgap, özara harit dolanşygynyň ýygyderli depkini kanatlanma bilen nykdylar. Şunuň bilen birlikde netijeli medeni insanperwer gatnaşyklary, şol sany bilim, saglyk goruş, ilim we amaly barlyklary babatda gatnaşyklary puwtolandyrmagyň möhümdigi belenildi. Durmuş taýdan bu ähmiýetli ulgamyň türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň hemişe iler tutulýan ugurlarynyň biridigi belenildi. Söhbetdeşligiň dowamyny hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow strategik we uzak möhletli iki tarapyň gatnaşyklaryň ýygyderli ösdürmegine prezident Şawkat Mirziyoyewiň uly şahsy goşundyny nykdy. İki ýurdun başdanlary söhbetdeşligiň ahyryny dep bolan hoşniyetli döwletara gatnaşyklarynyň täze mazmuny bilen baýlaşdyrylyp, munun beýlegen puwtolandyryljakdygyna we giňeldiljekdigine ynam bildirip, birek hemem Türkmenistanyň we Özbegistanyň dogonlyk halklaryna eň öňüt arzuwlaryny aýtdylar. Şuň Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmonyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Täjikistanyň başlygy milli liderimiz Doglun güni bilen utlady. Hemde hormatly prezidentimiz tüýsürekden berk jan saglygyny, awadançylyk we garaşly Türkmenistanyň durmuş ykdysady taýdan depkilini ösdürmäge, halkyň hal ýagdaýyny ýygyderli ýokurlandyrmaga gönükdirilen döwlet işlerini üstünlikler arzu etdi. Bellenşi ýaly hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýol başlygyny Aziýanyň kuwatly döwletleriniň biri hökümini ýurdumyzyň Merkezi Aziýada we dünýäde awraý ýygyderli ýokurlanýar hemde berkeýär.
Üstünlükli alınıp barlayan bir taraflık siyasaty bolsa sivitdäki howpsuzlygyň we ösüşiň bekbitlerine hyzmat edýär. Täjikistan milli liderimiziň öňe sürýän dörejlikli başlanýyşlaryny hemişe gollaýar we dogonluk halkyň üstünlüklerini tüýsürekden oýnýar diýip dostlukly ýurduň başlygyna aýtdy. Döwlet başlarymyz Emomali Rahmony gutdaglar üçin minnetdarlyk bildirip, hemde iň oňat arzuwlaryny beýan edip, umumy medeni däpler we ruh ahlak gymmatlyklary bilen bagly bolan döwletary gatnaşyklarynyň uzak böklükden strategiýaty eýedigini we häzir barha täze depkini eýe bolýanyny aýtdy. İki ýurduň liderleri telefon arkaly söhbetleşigiň dowamyny döwrüň anyk ýagdaýlar hemde sewitdäki we dünýädäki ýagdaýlar nazara alynıp, özara hormat goýmak gelgelerini ýola goýulan Türkmen-Täjik hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurlary boýunça pikir açdylar. Şonuň bilen maglykda dürli derejedäki ýetgiderli gatnaşyklaryň, şol sanyny iki ýurduň işewer toparlarynyň duşuklarynyň ähmiýeti bellenli. Şol duşuklar siyasi, sewda, iqtisady we medeni insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlygyň täze sepkitlerine çykmagy mümkinçilik berdi. Taraplar ulo, neft, gaz we himiýa senaty, elektroenergetika, owa hujuluk ulgamlaryny döwrüň isleg bildirýän, ýegurdil mümkinçiligi eýe bolan özar bekfitli gatnaşyklary diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge gyzyklanma bildirýänliklerini tasdikladylar. Şu wagtda sewda iqtisady hyzmatdaşlygyň täze geljek ugurlaryny tapmak, güni işe gatnaşyklary ýola goýmak we eksport-import amallarynyň germini giňeltmek aýratyn ähmiýeti eýe bolýar. İki dostlukly ýurduň maştonlary özara gyzyklanma döredýän sewit we halkara gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça da pikir açdylar. Türkmenistanyň we Täjikistanyň awraýly halkara gurumlarynyň, hususan Birleşmiş Milletler Guramatynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerini özara gollap berip, üstünlükli gatnaşyk edýänligi bellenli. Prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedov we Emomali Rahmon insanperwer ulgamda gatnaşyklary hasam giňeltmek, şol sanyny ilm, bilim we medeni ara gatnaşyklary höwetlendirmek babatyda pikirlerini aýtdylar. Telefon söhbetleşigiň ahyryna söhbetleşler birek-birege saglyk we üstünlükler, iki ýurduň halklaryna orta parahatçylyk, awdançylyk we rowançlyk bardaky arzuwlaryny aýtdylar. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňişiniň başlygy Valentina Matviyenkanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Russiýanyň parlamentiniň ýokarky palatasynyň ýolbaşçysy milli liderimiz Dogulanyň güni bilen tüýsürekden utlap, döwlet başlygymyzy berkjan saglyk, uzak ömür hemem ýokarky döwlet wezipesine täze üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow utluglar we mähirli sözler üçin minnetdarlyk bildirdi. Liderimiz häzirki wagtda hoşniyetli goňşuçylyk, dostluk we strategik hyzmatdaşlyk ýörelgilerini esaslanýan Türkmen-Rus döwletleri gatnaşyklarynyň okully ösýänligini hemem birek-birege anaşmak, den hukuklyk we açyklyk häsiýeti bilen tapawutlanýanlygyny kanatlanma bilen beledi. Şunu iki ýurduň arasyndaky syýasy gatnaşyklaryň şol sany halkara gurumlaryň çäklerindäki hyzmatdaşlygyň özara düşünşmegiň we netijeliginiň ýokary derejesine aýratyn üns berildi. Munyň özi halkara gurumlaryň çäklerinde de öz beýany tapýar. Şundan baglanykda Türkmenistanyň we Russiýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň garaşda döwletler arkalaşygynyň çäklerindäki hyzmatdaşlygy möhüm ähmiýete ýedir. Telefon arkaly söhbetleşigiň barşyny döwlet başlarymyz we Russiýa Federasiýasynyň parlamentiniň ýokarky palatasynyň ýolbaşçysy häzirki wagtda biziň döwletlerimiziň köp ugurlary boýunça üstünlikli gatnaşyk edýänligini nykdylar. Iki tarap bilen sowda iqtisady gatnaşyklary okully ösdürilýär. Iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Rus toporunyň işem muňa köp babatda ýardym edýär. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow syýasy we iqtisady gatnaşyklary bilen bir hatarda iki ýurduň parlamentleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek wajypdygyny nykdy. Türkmenistanyň ýokary kanun çykarjy we wekilçilikli idarasynyň iki palataly ulgama geçmek bilen baglykda özara gatnaşyklary giňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň açylýanlygy belenildi. Milli liderimiz we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňişiniň başlygy ýerderli geçirilýän parlamentara duşuklyň kanun çykarjylyk ulgamyny tejribe aşmagyň biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky iki taraplyň gatnaşyklary pugtulundyrmaga ýardam etjekdigini belediler. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyryna hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we Russiýa Federasiýasynyň parlamentiniň ýokarky palatasynyň ýolbaşçysy Valentina Matviyenka iki taraplyň gatnaşyklara mahsus bolan özara düşünşmegiň ýokary derejesiniň
çoklu ugurlar boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ygtybarly esas bolup hyzmat etjekdigine önemlileri birek we iki ýurdun dogonly halklaryna eň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Gulyberdimuhammedow dogulun güni münasibetli ýurdumyzyň ýolbaşçylar düzüminden gutlaglary kabul etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Kabulxanatyna gelip, bu ýerde dogulun güni münasibetli gutlaglary kabul etdi. Hormatly prezidentimiziň egindeşleri mehriban arkadagymyzy dogulun güni münasibetli tüýsürekden gutlap, milli liderimde berip jan saglyk, awadançylyk, ýurdumyzyň rewaçlygynyň hemde mehriban halkymyzyň awadançylygynyň bähwidine alyp barýan giňerimli döwlet we jemgyçlik işine ýegsilmez güýç gaýrat we täze üstünlikleri arzu etdiler. Bilinçli soňky ýyllarda uly zähmet ýeňişler gadamlyp, bilen sepkitlere getildi. Şol üstünlikler şu ýyl muqaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýylygyny belleýän ediz watanymyzyň iň täze taryhyna altyn harplar bilen ýazylar. Hökümet agdalary häzirki döwrüň wajyp wezipelerini çözmekde işin orny eýleýän 21-nji asyryň ajaýyp tiýatrçysy we düýpli özgertmeleriň başyny başlaýjy mehriban arkadagymyzyň tutuş dünýäde uly awraýdan peýdalanýanyny bellädiler. Hormatly prezidentimiziň möhüm halkara başlangyçlarynyň şol sanyna 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we ananşmak gildirip iglan etmek hakyndaky teklibiniň giňden gollanylmagy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň bu teklibi Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamasy bilen berkidildi. Ýurdumyzyň gadanan ägir tuly üstünlikleri milli liderimiziň halkymyzyň bähwidine durmuşa geçirýän paratatly we öňdürmejlikli syýasatynyň aýdyň netijeleridir. Hormatly prezidentimiz bir ýygnananlara gutlaglary hemde hoşnýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, olaryň takyk we sadaşlyk işiniň ýurdumyzyň durnukly ösüş we rewaçlyk ýoly bilen mundan meýlekde üstünlikli öňe gitmegine ýardam etjekdigine anam bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyza gelen bir näçe mehmanlar bilen duşuklar geçirdi. Ilki bilen hormatly prezidentimiz Gurban Gulyberdimuhammedow Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Hadi Süleymanpur kabul etdi. Mehman wagtap kabul edeni üçin hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimizi dogulun güni bilen tüýsürekden gutlady. Hemde berip jan saglyk, uzak ömür, täze taryhy ýamda ýurdu ösdürmegiň giňmeçerli meýilnamalaryny amala aşyrmakda uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz gutlaglar we hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzda durmuşa geçirilýän daşar syýasy gurunçaýaklaryny, awraýly halkara guramalar, şol sanyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen köpügirli hyzmatdaşlyga uly ähmiýet berilýänini belledi. Töhfetde şoň garşyna milli liderimiz we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň ýolbaşçysy, hyzmatdaşyň geljegi barada pikir alşyp, Türkmenistanyň häzirki wagtda bu guramada başçylyk etmegi hemde degişi konsepsiýanyň durmuşa geçirilmegi wagtda gatnaşyklaryň esasy urlaryna ünsüçekdiler. Şunu Türkmen lideriniň öňe süren derejlikli başlangyçlarynyň şol sanyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitine beýan eden başlangyçlarynyň wajypdygy bellenildi. Şol başlangyçlar bolsa, Tewit hemde halkara ykdysady gatnaşyklary işleňleşdirmäge, bu ýurda öňde goýulan wezipeleriň sadaşlyk çözgütlerini işläp taýýarlamaga gönükdirlenler. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary hormatly prezidentimiz ýödary bähwitli hyzmatdaşlygy ilerletmäge, onuň täze, anyk many mazmunyny baýlaşdyrmagyna golluk berýäni üçin hoşalyk bildirip, ýurdumyzyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynda başçylyk etmeginiň üstünlikli boljakdygyna anam bildirdi. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Türkmenistanyň we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň dostlukly, hoşnýetli goňşulyk, döwletary gatnaşyklaryny putrandyrmaga gönükdirilen netijeli hyzmatdaşlyga ygranlydygyny tasdikladylar. Duşukdan soň mehman habarçylarymyza şeýle gurun berdi. Wagtap kabul edeni üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine ýene däwrgede hoşalyk bildirýän. Hemde hormatly prezidenti dogulun güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Berk jan saglyk, uzak ömür we giňmeçerli meýilnamalaryny amala aşyrmakda uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistan Tewit hemde dünýä meçerine umumy awadançylyk maksatlaryna alaýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlygy putrandyrmaga tallamly goşant goşýar. Şu işlerde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň hut ýödüniň uly şahsy goşandy bar. Munyň özi uzak möhletli netijeli gatnaşyklar üçin ygtybarly esasy döredýär. Duşukda biz hormatly prezident bilen hyzmatdaşyň geljegi barada pikir alşyp, Türkmenistanyň häzirki wagtda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başçylyk etmek bilen baglykda geçirilmegi meýilleşdirilýän çäreleri, şol sanyna Aşgabatda geçirilmegi maksat edilýän maslahaty ara alyp maslahatlaşdyk. Men ýödary bähwitli hyzmatdaşlygyň täze, anyk many mazmun bilen baýlaşdyrylmagyna berýän golluk üçin
hormatly prezidente hoşarlyk bildirip, Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başçylyk etmeginiň üstünlikli boljakdygyny berk ana bildirgen. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşiniň baş sekretary Bagdad Amreýewi kabul etdi. Mihman wagt tap kabul edeni üçin tüý sürekden hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimizi doglan güni bilen gutlady. Hemde berk jan sağlyk we edil watanymyzyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň bähfidine alyp barýan atyrly işlerine täze ajaýyp üstünlikleri arzu etdi. Milli liderimize gutluglar we mehirli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, iki taraplaryň we köp taraplaryň esasda awraýly halkara we sewit guramalarynyň ugrı boýunça dostlukly gatnaşyklary hemde netijeli hyzmatdaşlyk göstermegiň betarap Türkmenistanyň daşar syýasatynyň esasy urudygyny belledi. Şoňa baglykda türki dilli döwletler bilen netijeli gatnaşyklary uly ünsürliýär. Döwlet başçylarymyz we türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşiniň ýol başçy iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň okgunly kädeti edigini kanagatlanma bilen bellep, hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir alşdylar. Şonuň bilen baglykda türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşiniň şu ýylyň 12-nji noýabryna geçirilmegi meýilleşdirilýän Nowatak sammitine degişli mesele barada durulup geçildi. Hormatly prezidentimiz we mihman Türkmenistan bilen türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşiniň arasynda ýola goýulan netijeli gatnaşyklaryň mundan meýlekde okgunly ösüriljekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň mihman habarçamyda şeýle gurrun berdi. Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşugymyz ören netijeli boldy. Men pursatdan peýdaranyp, wagt tap kabul edeni üçin hoşarlyk bildirmek bilen hormatly prezidenti doglan güni bilen tüý sürekden gutladym we pek yürekden çykýan arzuwlarymy aýtdym. Hormatly prezidentiň alyp barýan syýasaty Türkmenistanyň ähli gomlarda uly üstünlikleri gazanmagyny hemde dünýä giňişligine awraýynyň barha belinde galmagyny şertlendirýär. Biz hormatly prezident bilen iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň şol sanyna dürli puýdoklarda ýödary hereketleriň depkinlidigini belläp geçdik. Gatnaşyklarymyzyň geljegi barada pikir alşdyk. Hemde sowda ykdysady we insanperwer medeni ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlygy hassa giňeltmegiň maksady laýyk boljakdygyny belledik. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Lukoil açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň ýol başçy Wagit Alekberow kabul etdi. Işe uru wagt tap kabul edeni üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimizi doglan güni bilen gutlady we berk jan sağlyk, ýetilmez güýç gaýrat hemde köpügli işine täze ajaýyp üstünlikleri arzu etdi. Milli liderimize gutluglar hemde hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň daşary ýurtda hyzmatdaşlar, şol sanyna Russiýalyk hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny belledi. Betarap Türkmenistan dünýäde uglewodorod serişlerini köp mukdarda öndürýän döwletleriň biri bolmak bilen amumy awadançylyk maksatlaryna laýyk gelýän ýalňyş energetik ulgamynaky halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek ugruna ýygydarly çykyş edýär. Mihman hormatly prezidentimizi Lukoil açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň ýurdumyza alyp barýan giňerimli işi hemde bilelikdäki tassamalary ilerletmek boýunça taýýarlanan teklipler bilen tanıştyryp, Russiýalyk hyzmatdaşlaryň mundan meýlekde öz üstüne alan borçnamalaryna jogapkärli çemeleşikliklerini anandyrdy. Duşukdan soň mihman habarçamyda şeýle gurrun berdi. İşiniň köpdigine garamazdan duşmagy wagt tapanlyk üçin men hormatly prezidente hoşarlyk bildirip, köp sag bolsun aýtdym. We pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidenti doglan güni bilen gutladym. Biz duşugymyzda toplanyň tejribelenmeden ugralyp, hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir alşdyk. Men hormatly prezidenti Lukoil'ň Türkmenistana alyp barýan giňerimli işi hemde bilelikdäki tassamalary ilerletmek boýunça taýýarlanan teklipler bilen tanıştyrdym. Hemde mundan meýlekde biziň öz üstüne alan borçnamalarymyza jogapkärli çemeleşikdigimizi anandyrdym. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Kamaz açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň baş direktori Sergey Kagogin kabul etdi. Russiýanyň iri kompaniýasynyň ýol başçy wagt tap kabul edeni üçin hoşarlyk bildirip, Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamyny hemde milli liderimize bagyt awadançylyk we häzirki döwrüň bilent maksatlaryna ýetmegiň ýoluna üstünlikler baradaky tüý sürekden çykýan arzuwlaryny ýetirdi. Pursatdan peýdaranyp mihman hormatly prezidentimizi doglan güni bilen gutlady. Hemde berk jan sağlyk türkmen halkynyň bagtyarlygynyň we awadançylygynyň bähfidine alyp barýan ägip türlü döwlet işine täze üstünlikler arzu etdi. Hormatly prezidentimiz hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň wagtyň synagyndan geçen ygtybarly hyzmatdaşlary bilen ýödary bähfidli hyzmatdaşlygy ösdürmäge hemme tarapdan gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz we mehman diýip bolan hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýyny we ony mundan meýlekde giňeltmegiň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Duşukdan soň mehman habarçamyda şeýle gurrun berdi. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň doglan gününe hormatly prezident bilen duşmak bagtyna eýe boldum.
duşmaga döredilen şeýle ajaýyp mümkinçiligi üçin men tüýs ýürekden hoşalyk bildirdim. Hemde Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň iýeren salamny we gutluk sözlerini getirip, hormatly prezidenti doglan güni bilen mehirli gutladym we pek yürekden çykan arzuwlarymy beýan etdim. Şeýlekem men Türkmenistanyň hormatly prezidentine bildirýän anam üçin tüýs ýürekden sag bolsun aýdyp, geljegi nazarlap, ýödary bähfitlik esasyna gurulýan hyzmatdaşlygy üstünlikli dowam etmek üçin ähli tagallalarmy gaýgyrmajakdyma ananlardım. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Fransiýanyň meşhur Buýyk kompaniýasynyň prezidenti, baş direktori Martin Buýygy kabul etdi. Ýewropanyň iri kompaniýasynyň ýol başçy wagt tap kabul edeni üçin hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimizi doglan güni hemde bugünkü şanly waka arkadaky mehmanhana toplamynyň açylmagy bilen tüýs ýürekden gutlady we milli liderimde berip jan sağlyk hemde jogapkärli döwlet işine täze üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimize gutluklar we hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, dürli puýdaklarda şol sanyna şäher guruluşy gollamyna işleýän esaty daşary kompaniýalar bilen ýödary bähfitlik hyzmatdaşlygyň ösdirilmeginiň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň mühim ogurlarynyň biridigini bellädi. Şunun bilen baglykda milli liderimiz Buýyk bilen işgur hyzmatdaşlygyň netijeli kädede eýdigini aýtdy. Birlikdäki tassamalaryň bir näçesiniň üstünlikli amala aşyrylmagym munyň aýdyň tutnamasydyr. Mehman kampaniýa bildirilýän ulanam üçin hormatly prezidentimize hoşalyk bildirip, döwlet başlarymyza we ähli türkmen halkyna bagyt awadançyk hemde ähli ulgamlarda üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow günü-günden gözelleşýän ak mermerli paýtatymyzyň ajaýyp günjekleriniň birine bina edilen Kaşaň arkadagy mehmanhanasynyň açylyş tawarasyna atnaşdy. Soňra hormatly prezidentimiz paýtatymyzyň binagarlyk keşi bilen bir bitigi sagdaşygy emele getiren täze gurulan Kaşaň arkadagy mehmanhanasyna geldi. Hemmeler Türkmenistany öz üçin täze bilenliklerini çykaran, ägir türlü ösüşlere beslenen özgertmeleriň başyny başlaýjy we ruhlanyrçy bolan hormatly prezidentimizi uly joşgun bilen garşyladylar. Arkadagy prezidentimiz bir ýere ýygnananlaryň şowkunly el çarpışmalary bilen täze binanyň toý bagyny kesdi. Şonlukda paýtatymyň häzirki zaman binagarlyk keşi bilen ajaýyp taýdaşygy emele getiren mehmanhana toplamy Aşgabatyň syýasy, diplomatik, ykdysady, işgürlük merkezi hökümindäki halkara derejesiniň aýdyň beýanyny emele getirdi. Mehmanhanada bir karar döwletimize gelýän mehmanlary milli mehmansörlük täpleri esasynda garşylamak üçin döredilen şertler ýokary halkara ünlülerine dol alaýyk gelýär. Aýratynda mehmanhanaň zallary milli bilik aýratynlyklary esasynda enjamlaşdyrylypdyr. Bir yerde milli sungodyň ajaýyp eserleri, halkymyzyň taryhyna, häzirki döwrüne we asyrlaryň dowamly döreden dünýä nusgalyk gymmatlyklaryna degişli sungot eserleri mehmanhanaň esasy bilik aýratynlyklaryny emele getirýär. Bir yerde birinci derejeli mehmanlary kabul etmek, olaryň oňat din jalmagy, dürli şäherlere geçirmek üçin ähli şertler döredildi. Bugün paragatçylygyň dostlukly ýollary, beýik ýüpek ýolunyň ýöregi, garaşly Türkmenistanyň üstünden geçýär. Bir tarap batılmazda tutuş dünyada paragatçylygyň, awadançylygyň hemde ösüşiň bähfitini, sevit we halkara gatnaşyklary ösdirilýär. Ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllygynyň bayram edilýän ýylyna ulanmaga berilýän täze toplamlar halkymyzyň we jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm orny elýän şanly senäniň hormatyna münasip bayramçyk sowgady bolar. Bir ajaýyp desgalar gözel paýtatymyzyň görküne görk goşup, ýurdumyzyň baş şäheriniň ösüşiň täze derejesine çykýanlygynyň nobatdaky tutnamasyny öwürler. Ýene bolsa hormatly prezidentimiziň adyny ýelen gutlaw bilen tanış edýäs. Onun arkedireti, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow sizi doglan günüňiz bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Siziň başçylygyňyzda Türkmenistan öz ötüşini ul üstünlikler gadandy. Hemde häzirki wagtda dünýä giňişligine münasip orny elýär. Halkara paragatçylyk we howpsuzlyk puturlandyrmak hemde sevtiň ýurtlaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge siziň şahsy goşundyňyz aýratyny nyktamak isleýän. Gargada Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy we syýasy özara düşünşmäge esaslanan hoşniyetli goňşulyk we dogonly gatnaşyklarynyň halklarymyzyň awadançylygynyň bähfidine mundan beýlegem giňeldiljekdigine we ösdüriljekdigine berk inanýan. Hormatly Gurbanguly Mälikulewич, size berk jan saglyk, döwlet işiňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň halkyna bolsa paragatçylyk we rowançlyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow, Gargada Respublikasynyň prezidenti. Şogun
Paytahtymyzdaky Elem Medeniyet Jarş Merkeziniň öňündäki meýdançada hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň dogulun güni münasibetli sunugat ustaatlarynyň bayramçylyk konserti boldy. Mehriban akademiyanyň başlanmagyna berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistan jemgyçilik syýasy we ykdysady taýdan ösen ýurt kökmünde dünýä özüni tanatdy. Milli liderimiz döwlet adam üçin ýördiýän ýörelgeden oralyp, ýurdumynyň durmuşynyň hemme ugurlaryny öz üçin alýan täzeçil özgertmelere bagdyrga berýär. Hemde ýurdumyzy anamy ädimler bilen ötüşiň we awadanslygyň ýoly bilen öňe tarap alyp barýar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzy ösdürmäge, paýtahtymyzyň täze keşfini öğretmäge goşýan goşandy ören ullar. Mehriban akademiyanyň härki döwrüň görnekli jemgyçilik we syýasy işgär bolup, umumy adamlar meselelerini çözmekde işeňligini hemde täzeçil çemenleşmeler bilen halkara jemgyçiliginde belent awra eder. Alkışsyda, şöhratyda arkada diýen bayramçylyk dawratynyň maksatnamasyny açan dünýäň beýik lidersiz arkada kompozisiýasyna bu mowduq esasy ýolgalaryň biri boldy. Köpetdağın ajaýyp keşfi, garaşsyzlyk, konstitusiýa, beýtaraplyk binalary hemde gün-günden gödörleşýän paýtahtymynyň ak mermerli belent binalary bu bayramçylygyň tebiýi we öz boşly belegine urly. Konsert meşhur sadanalaryň, halk we estrada aýdymçylarynyň çykyşlary bilen dowam etdi. Tanskende halk dörejilik toparlary öz ufatlyklaryny görkezdiler. Aýdym sada çykyşlar Türkmenistanyň gahramany, Mehriban watanymyzyň iň täze taryhyny şöhratly sahypalaryny ýazan ähli türkmenleriň arkadagy Mehriban akademiyanyň ady bilen aýrylmaz baglanyş bolan berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň üstünliklerini wasp etdi. Soňky ýyllarda türkmen topragy görnetin özgörüp gülläp etdi. Bu bolsa hakykatdan ähli halk gollawyna eýe bolan döwlet başlygymynyň alyp barýan syýasatynyň aýdym netijelerdir. Munyň şeýledigine şu ülke şäherleriň dowamyny da göz ýetirmek boldy. Olar Türkmenistanyň jewitliginiň hemde zähmete guran höwüsiniň hakyky bayramyna urly. Konsertiň dowamyna berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüni, ýurdumyzda arkada prezidentimiň ýol başlygyna amal bolýan beýik işler wasp edýän joşgyny çykyşlara giň orun berli. Aýdym saýlaryň owady, şanly waka münasibetli gurulan dawarlara utgoşup, oňa bayramçylyk öwüşgüni saýdy. Konsertiň tapawutly aýratynlygy, türkmen sunugatynyň baý kuwwatyny şoklanýan çykyşlaryň köp türlüligine baratdyr. Joşgyny çykyşlarda garaşsyl watanymyz hemde berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň äger türlü özgertmeleriniň başyny başlan milli liderimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň beýik işleri, Mehriban topragymynyň gödelligi, müdümi adamlar gymmatlyklar wasp edildi. Ýurdumynyň meşhur dörejilik toparlary, belli halk aýdymçylary hemde türkmen estradasynyň ýyldyrlary, folklor toparlary öz ustatlyklaryny görkezdiler. Olaryň tomaşaçylary sowgat beren ajaýyp çykyşlary, ýerine ýeterjilik ustatlary tomaşaçylarda uluklanma döretdi. Ýokary ruhunetlik ýagdaýynda ýanglanan joşgyny çykyşlar, döwürleriň we nesilleriň aýrylmaz ruhy baglanşygyny, dörejilik ilhamny alamatlandyrdy. Ol dawratnyjlaryň kalany Mehriban akademiyada belent we ardyly arzuwlaryň amala aşýan ýurdumda harakaçylykda we awadansylykda ýaşap, dörejilikli işlemek bagty üçin çuňur hoşalyk duýgusyndan dolurdy. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimiň tagalaty bilen ýurdumynyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan şanly wakalaryň aýdym sada çykyşlaryny utgoşdurmagy asly däwe urly. Munyň özi ýurdumyzda aýatyn ähmet berilýän asly işleriň ähmetini hassa belende götürýär. Härki döwürde ýurdumynyň ähli ugurlary boýunça gadanýan ösüşlerini wasp edýän aýdymçylaryň, sadanlaryň hemde tansyşlaryň çykyşlaryna konsert artnaşlar uly ruhunetlik bilen tomaşa etdiler hemde şowkunly el çarpışmalar bilen artistler alkışladylar. Munyň özi sunugat ustaatlarynyň zekine berilýän ýokary baka bolturýar. Aýdymlaryň ruhun götürjü sözlerine hemde joşgyny mukamyna ýurdumynyň gadanan üstünliklerine bolan tüýs ýürekden boýsanç duýgusy, Mehriban akademiyanyň parasatly ýol başlygyna dörejilik we rowaşlygyň ýoly bilen anamly öňe barýan watanymyzyň ajaýyp geljegine anan beýan edildi. Çykyşlaryň her biri halkymyzyň Gahraman akademiyada bolan sevgisini we gowunjyny beýan etdi. Bu bayramçylyk çäheresi türkmen sunugatynyň äger türlü kuwwatyny açyp görkezýän sahna oýunlarynyň we janrlaryň dürlügi bilen tapawutlandy. Şu şany günne çykyş etmek artistler üçin olaryň ustatlygynyň we zekiniň tar bilmeginiň ýokary derejesi boldy. Hormatly prezidentimiň döreden Bagt Nur Aýdyny tomaşaçylar üçin hakyky sowgat boldy. Öz owadan mukamy, manily sözleri bilen bu aýdym ýygnananlaryň kalbyna uly orun tapdy. Hemde tomaşaçylaryň şowkunly el çarpışmalary munyň futnamasy boldy. Dawarada kuştetli tanty ýerine ýetirli.
Uytansı ýerine ýetirmek bilen koreografiýa arkaly Mehriban diýarymyň awadançylygy we güllä besmegi, halkymyň bagtyar durmuşyny üçin etmek üçin iň gerimli işler alyp barýan, milli liderimiň daşynda iýleşmeginiň jewitdigi beýan edildi. Şan şöhret we seniýen Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmaň watan ýylynyň gally orag mewsümini Ahal welaýatynyň Bawadyhan, Balkan welaýatynyň Serdar, Daşowul welaýatynyň Könürgünç, Gurban Sultan ejadyndan naky. Mar welaýatynyň gargum etraplarynyň gallaçylary şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirip, ajaýyp zähmet ýeňişlerini adanlar. Ustat gallaçylaryň gadanyn biz ýakmet ýeňişi berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe döwletimizi owa hujuluk toplumyny durmuşa geçirýän ýegordul özgörtmeleriň aýdyň netijesidir. Ahal welaýatynyň Bawadyhan etrawynyň Bawadyhanlary özleriniň tutan ýerli zähmetleri netijesinde gally orag mewsümine ardyly tepkide ýetmegi başardylar. Etrawyň owa zähmetkeşleri meýdan işlerine ýylyň bütün dowamyna joşgyny herekete gowşatmadylar. Daýhançylykda tehnikanyň güýjünden ýerlikli peýdalanýarly. Daýhanyň daýanjy bolan ygtybary owa hojuluk tehnikalary meýdan işlerine käriniçi gallaçylara bölünip berilen ýerlerde netijeli unanýarly. Bu da işleriň öňe ilerlemegini özüniň münasip goşandyny goşdy. Şunlar welaýatyň Bawadyhan etrawyna döwleti tapşyran önümler üçin gallaçy käriniçiler bilen hasaplaşyklar ýygydaly geçirilýär. Häzirki wagtda Bawadyhan etrawyna galla uragynyň boşan ýerleriň samany ýygnamak we sürüm işlerini öz wagtyna kimde ýokary hille geçirmek gallaçy käriniçiler üçin iň möhüm çärelerin biri bolup durýar. Bu möhüm işde hormatly prezidentimiň Alperen Has Kamilkem kuwatly bizim howa şertlerimize laýyk gelýän traktorlaryň ençemesiniň bökdönüşi işledilmegi gadanylýar. Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň zähmetsewer gallaçylary Türkmenistan parahatçylygyň ynanşmaň watan ýylyna döwlete galla tapşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen ýerine ýetirip, mukodet garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk toýunyň bellenjek ýylyny hasy şöhratlandyrdylar. Etrap boýunça jemi 23.000 hektar meýdanyna ekilen buğdoýdan 36.800 tonna gallalmak baradaky meýnamany üstünlükli ýerine ýetiren Bawadyhanlar şu günler ekin meýdanlaryna hasyly soňky dänesini çenli ýygnap almak işini gowşamaýan depginlerde alyp barýarlar. Ýetişdirilen bol hasyl öz wagtyna we ýetkisi ýygnap almakda Mehriban akadamynyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren ähli amatlyklary bolan kuwwatly kombaýnlary käriniçi daýhanlaryň önemli daýanjyny urly. Ähli zerurluklar bilen bir kemsiz üpçün edilip döredilen tehniki taýdan hyzmat ediş toporlary bolsa, oraga gatnaşýan tehnikalaryň bökdönüşi hereket etmeklerini gadanmagy başardylar. Serdarly hasyl saatlarynyň günnelik taýýarlan azyklyk ak buğdoýlarynyň etrapda döredilen galla kabul ediş bölümlerine bökdönüşi daşalmagy, oň hiliniň ähli taraplaryň enzamlaşdyrylan balakhanalarda gözden geçirilmegi, etrapda Gahraman akadamynyň tagalasy bilen gurulan elevatorlaryň kadaly işlemekleri hem ykdysam we talawlaryk ýola goýuldy. Käriniçiler buğdoyu orlan meýdanlardaky samanlar ýygnap almak, ol ýerleri üstümizdäki ýylyň güýlük buğdoy ekişine ýergüzünden taýýarlamak işlerini gije günniligiň guramaçlykly alyp barýarlar. Daşowul welaýatynyň Gurban Sultan ejadyndan naky hemde Könürgünç etraplarynyň hasyly saatlaram buğdoy tapşyrmagyň şertnamalaryň borçnamasyny üstünlükli ýerine ýetirdiler. Etraplaryň daýhan birleşikleri şu ýyl buğdoy orag mewsüminiň öň hatarlaryna bolmagy başardylar. Hormatly prezidentimiz galla orag mewsümini owa adamlarynyň öňlerine täze hemde aýdym wezipeler goýdy. Şol wezipeleriň doly gollanýanynyň aýdym misaly bolan zähmet ýeňişi, etraplarda zähmeti goramagyň we oňa hak tölemegiň kämil usullarynyň şowly netijeleriniň biridir. Mehriban akadamynyň owa adamlary barady edýän ol aladylary şeýle üstünlikleri gadanmagyň göz başynda durýar. Gahraman akadamynyň dünýä ýaňsalýan beýik işlerini tüýs sürekden gollamak bilen owa zähmetkeşleri ýurt ösüşlerine dahilli bolmagy baş maksat edinýärler. Gallaçylar üçin döredilýän şertler hem ýürüte bellenmäge degişirler. Şu ýerde hormatly prezidentimiň galla orýan kombaýnlary ýygydaly alyp berýänini bellemek möhümdir. Olarda işlemek üçin amatly şertleriň bardygy gowanyjydyr. Munyň özi galla orag mewsüminde işleriň ýokary derejede gurulmagyna kemale getirilen hasylyň şart ýygnanmagyna mümkinçilik berdi. Olaň önerjilikli ulanmagy üçin ähli şertleriň döredilenligi gowanyjydyr. Ýere-ýerleri bilen hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegi mewsümiň hormatly prezidentimiň tapşyryklaryna laýyk derejede geçirilmegini üpçün etdi.
Orak geçirilen yerlerde saman ýygnamak, sürüm işlerini geçirmek işlerinin utgoşukly dowam etdirilýänini bellemek möhümdir. Mara vilayatynyň Garagomy etrafynyň edermen gallaçylardan 2021-nji ýyl üçin bugdaý öndürmek boýunça şertnamalaryň tawşyryklaryny üstünlikli berja etdiler. Garagomy etrafynyň edermen gallaçylarynyň bugünkü gadanan ýokary däkmat üstünligi, olaň toprakdan bol hasyl alyp, ýurdumyzda adyk bolçulugynyň döredilmegine goşun goşmak uğruna çeken gaýratly hem tutanyýary däkmetleriniň aýdyň meýwesidir. Bu etrapda hormat prezidenti bilen dünýä tehnologiýasynyň derejesini gordurup beren galla kärhanalary, hasyly uzak möhletlerini saklamaga niýetlenen elevatorlar bilen birlikde buğday kabul edýän nokotlaryň ýeterlik möçbeleri bolup, olarda ýygnalýan hasyly bökdünsiz kabul etmek üçin ähli şertler döredilipdir. Bu etrapda buğday hasylyny ýygnamak işi ýokary depkinne dowam etdirilýär. Hasyl ýygnanan meýdanlarda buğday samanynyň mallara gyş üçin ähtiýaçlyk ot taýýarlamak işine de giň germerli. Şol meýdanlary badawa sürüp, taýýarlap, aralyk gan çugunlaryny, göýök bakça ekinlerini ekmekligem ýoly goýuldy. Gallaçylar döredilýän şertler üçin Mehriban ýakadamda alkyş töllerine diýerler. Hormat prezidentimiň il ýurt bähwidine gönükdirilen işleri, watanymyza gazanýan üstünlikler şany seni münasibetli geçirilen şäherleriň özünü düzdi. Ýokary ruh we netgebesinin maslahatlar hormat prezidentimiň il ýurt bähwidine gönükdirilen beýik işlerini öz borçly hoşallyga öwürli. Dünya türkmenlerinin insanperwer birleşiginiň guramagynda geçirilen dawaralmasygy şokra size arkada, alkyş size arkada diýilip atlanyrly. Türkmen Owakyjylyk Institutyny öňü arkadagy Türkmenistan atly aýdym sally bayramçylyk dawarasy geçirildi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň guramagyna geçirilen maslahatlarda hormat prezidentimiň dünýäde ikrar edilen lider bolmagyny getiren taryhy ýollara ser salynyp, şol döwrüň içinde hususan geçen kepden dowamyny milli liderimiň amala aşyran işleriniň beýik derejelere eýe bolmagynyň iri diýarmyň awraýyny artdyranlygy aýraty nyktaly. Bugün biz döwlet başçylygymyň beýik başlangyçlaryny durmuşa geçirýändigini, milli liderimiň çödgütleriniň ýetgiderligi we tutan ýerli iş netijesinde eger dultatymlaryň gün saýyn amala aşyrýanlygyny, giňden meýilleşdirilen hemde ilmi taýdan esaslandyrylan milli maksatnamalaryň iş ýüzüne durmuşa geçirýändigini çykyş edenler bellediler. Şeýle misallar barmak büküp sanardan ören köpdür. Munuň üçin soňky günleriň wakalaryna nazar aýlamak ýeterlikdir. Şol wakalaryň hataryna paýtatymyzda bir näçe ajaýyp binalaryň açylyp ulanmaga berilmegini, Aşgabat Sisi iri tatlamasynyň guruluşynyň düýbüniň tutulmagyny, Kerkide halkara howa mendiliniň, Türkmenabadda Agoý binasynyň açylyp ulanmaga tawşyrylmagyny görkezmek bolar. Bularyň ählisi hormat prezidentimiň dörejilikli strategiýasynyň aýdyň meýwelerdir. Halkymyzyň her bir maşgalanyň, Türkmenistanyň her bir raýatynyň awadançylygy we bagtyar durmuşy şu strategiýanyň ileri tutulýan uğurdur. Ähli zihinni, pikirlerini we tagalalaryny, häzirki zaman ykdysadyny döretmäge, demokratik hukuk döwletiniň gymmatlyklaryny berkarar etmäge, hemde ýurdumyň her bir raýatyna hyzmat etmäge gönükdirilen döwlet ulgamyny kemale getirmäge, halkymyzyň ýokary ýaşaýyş durmuş derejesini öpüşin etmäge gönükdirilen kuwatly durmuş ugurly siýasatyny alyp barýanlyk üçin maslahat atnaşdylar. Hormat prezidentimiň ul üstünlikler ardy etdiler. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutyny şanly fenerler hemde bu ýokary okuw mektebiniň Gyrgyzstanly kärdeşleri bilen täze gatnaşyklara badalygy bermek münasibetli geçirilen hoşallyk maslahatym ul ruh we netgebesini. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň hemde Gyrgyz Respublikasynyň degişli ministrliginiň arasynda sport ulgamyny hyzmatdaşlyga badalygy bermek münasibetli geçirilen hoşallyk maslahaty şanly fenerleriň dawarlaryna utgoşdy. Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginiň hemde döwlet şirket gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagyny arkadan feýilgäkini döwlet awat il bagtyar ýurt awadan temiz asman alkyş bolsun arkadagy jigerde jan Türkmenistan ady bilen aýdym sally dawara geçirildi. Şanly film münasibetli welaýatyň Göktepe Petrawynyň ızgan şäherçetiniň Mäli Quly Berdimuhammedow adyny medenet köşkünni ahal welaýat häkimliginiň şerde medenet büdürliginiň guramaklaryna geçirilen dawarany boýdan maşa ýürek joşturjy duýgular gurşawaldy. Bekerden etrap häkimliginiň etrap medenet bölüminiň guramagyny adawraýyň arşdynlar arkadagy diýen at bilen geçirilen dawara hormat prezidentimiň doglan gününe başlandy. Balkan welaýat häkimliginiň Demokratik Partiýasynyň Balkan welaýat komissiyasiniň welaýat ýaşlar guramasynyň welaýat medenet büdürliginiň guramaklaryny ýurt berkarar il bagtyar siziň bilen arkadagy atly geçirilen aýdym sally dawarada uluşatlyk şowkuny bolup, ol gahrman arkadamyň doglan gününe ýurdumyzda giň gerimde ýaglandyrylan bu ýsonçly şäherleriň üstüne ýetirdi.
Balkan vilayet bereket magtumul etrapki hekimliklerinin jemgyetçilik guramalarynyň guramoklaryny berkarardyr ýurdumyz, bagtyýardyr halkymyz, sag bol izit arkada uzak bolsun ömrüň zatly bayramçylyk maksady geçirilip, ol gahrman arkadamyzyň doglugyny başlandy. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň Türkmenistan parahaçynyň gönüşmän watan ýylynyň taryhy pursatlary wesinin şuwunyň ruh bilen pursatlary da şol welaýatyna da adamlaryň gowunç buýsançlaryny arşy götürdi. Welaýatyň medenet we synow satlarynyň ulus ýyllar daşyňyzda siz bilen bir jan arkada döwlet goşu başyňyzda elim içire şan arkada diýilip atlandyrylan çykyşlary adamlaryň şatlyklaryny we gowunç buýsançlaryny alasmana götürdi. Welaýatyň medenet we synow satlarynyň aýdym sady çykyşlaryny hormat prezidentimiziň amala aşyrýan beýik tutumly işleri, gahrman arkadamyzyň halkara derejesine götürilen umumy adamlar bekbitli başlanýşlary, milli mukaddesliklerimiz, ajaýyp gözelliklerimiz, ekli ulgamlyrdy gazanlayan ul ösüşleri wasbedildi. Liverpool we Türkmenaba şäher häkimlikleri, medenet müdürligi, ýaşlar guramasynyň welaýat we şäher geňeşleri, winanlar bölümleri tarapyndan bagtymyzyň penasyz arkada ýürekleriň tenasyz arkada adylny geçirilen dabara aýratyn täsirli boldy. Kalplarda hoşallyk, yüreklerde buýsanç duýgularyny döreden, akballary ganat, watanymyza zynet bolan ajaýyp şany feni münasibetli welaýat häkimligi, demokratik, agrar, fenagaçylar we terekeçiler partiýasynyň welaýat komitetleri, kärdeşler aklaşyklary, medenet bölümleri tarapyndan geçirilen aýdym sady dabarada bagtyýar raýatlarymyň yürekleriniň töründen çykýan alkyşlar çemenine urildi. Hormat prezidentimiziň doglugy güni münasibetli Mar welaýatyna geçirilen aýdym sady dabarada aýratyn ruhy joşgyny wesenip ol mehrwan halkymyza eşiretli zamanany bagtyýarlyk beren gahrman arkadamyda bolan şuňur sarpanyň çeksiz buýsançyň aýdyň alamatyny urly. Şeýle dawarlaryň birim Mar welaýat häkimliginiň welaýat zenanlary bölüminiň demokratik we agrar partiýalarynyň welaýat komitetleriniň, kärdeşler klaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, welaýat ýaşlar guramasynyň we welaýat medenet müdürliginiň bilelikde gurnamagyny geçirildi. Mar welaýatynyň kemen adynyň döwlet drama teatrynyň teatr artistleri hormat prezidentimiziň doglugy güni münasibetli taýýarlan edebi sady kompozisiýasyny ýerine ýetirdiler. Bu ýerde milli liderimiziň parasatly ýolbaşçylygyny ýurdumyzda gazanýan üstünlükler, beýtarap watanymyz hemde agdywer türkmen halkymyz belent keňlerde wasbedildi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuny 29-njy iýuny saat 20-den 30-njy iýuny saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa malumat gulunyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyna azken bulutly hawa bolup demanazy güneterden teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 28-33 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna azken bulutly hawa bolup demanazy güneterden teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Mar welaýatyna az bulutly hawa bolup demanazy güneterden teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Liverpool welaýatyna az bulutly hawa bolup demanazy güneterden teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Daşan welaýatyna azken bulutly hawa bolup demanazy güneterden teýlese günde 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup demanazy güneterden teýlese günde 9-12 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 27-29 gradus maýl, gündüzine 40-42 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda oýunçy ýygyny aýynyň 30-nyň magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Ediz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 9 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de toňuz paslyny howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Edi dirleşler. Merdany pederlerimizin agdy birlik, asudalyk, öz başlyk döwletlik hakdaky mukaddes ardy umytlarynyň hasyl bolan garaşdyry. Hemişilik beýtarap Türkmenistan döwletimizin şan şöhraty mundan beýlägim dawarlansyn. Goý berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne watanymyzy millililerimiziň daşyna mäkem jewsleşip ýaşamak, döretmek, işlemek hemmemize nisip etsin. Mehriban adamlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri ýurdumyzyň ähli wagtlarda ösüşleri beslenýän döwürdir. Ähli ösüşlüň ödenine bolsa, watan kuwwatyny putulandyrmaklygy, halkyň eşretli durmuşda ýaşamaklygyna gönükdirilen belent maksatlary bar. Hormatly prezidentimiň ýokary derejede alyp barýan siýasaty esasyny häzirki wagtda dünýäniň iň bir öňde barjy döwletleriniň birine urulan watanymyz mydama toýlary beslensin. Goý aýdyň geljegi tarap aýgytlyk adamlar bilen öňe barýan döwletimiz Türkmenistan parahatçylygyň öňsmen watan ýylyna da hasam güllesin, gulaşdyn. Doğulan günüňiz gutly bolsun mehriban arkadaşymyz, janyňyz sagy, ömrüňiz uzak, halkymyzyň bagtyar durmuşyny hasam gülledip ösürmek ogryna alyp barýan işleriňiz ruwaj alsyn, gahrman arkadaşymyz. Hormatly eleşer, size dünýäniň ähli gowluklaryny ardyp etmek bilen watan habarlary gepleşiginiň bayramçylyk sanyny geçirip oturýas. Toýlaryňyz toýulaşsyn mehriban adamlar. Hoş sag bolun eleşler.